İsa ol yerden çıkıp Sur şäheriniň töweregine gitdi. Ol bir üye bardy we hiç kimin bu barada bilmegini islemeýärdi. Ýöne muny gizlin saklap bilmedi. Keçijik gyzyny arwah jyny ýelen bir aýal İsa hakdaky habarlary eşiden badyna gelip onuň aýagyna ýykyldy. Ol aýalyň asly Siriýanyň Finikiýa ülkesinden bolup, ol Yahudy däldi. Ol gyzyndan arwah jyny kopup çykarmagyny sorap İsa ýalbardy. İsa oňa: "Goý öňürti çağalar doýsun. Çağalaryň çöregini alyp itlere dıňmak dogry däldir" diýdi. Aýal hem: "Howa, agam, ýöne itler hem çağalaryň saçak başyna döken çörek oňuntkalaryna ýýändir" diýdi. İsa oňa: "Bu sözüň üçin bar, gidiber. Arwah jyn seniň gyzyňdan çykdy" diýdi. Aýal öýüne baranna gyzynyň arwah jyndan halas bolup düşegine ýatanyny gördi.